Bah, tamam sen. Beh, toya hemme zat gurlaşdym. Uy wapşe de körpem hemran urlaşıp berdi daro. Beş kora bilýänler hemran nomerini men şoňa jaňa deýnany. Bah, Yok. oh. Oldu. Selamun aleyküm. Berşkom sen mi? Oğlay, olmay, Lam gomy ýagdaýlar. Şumaňa bara bir hemran nomer gerekdi. Şu körpäni ýerjek bolýarsa bolýan. Bir ba bolsa gaýrat eder dost. 62 10 80 olsa da. Ha, boldu. Taze oldu. Taze. Böyle. Böyle. Hemra. Anadır jaňa deýlen. Hemram ka. O edildi. Şu gaýdyr bir toý urlaşmagyna barjak bolan kyn görmesen köçäňde çykaýdam. Gel ne çıkan gel. Öýdesiňiz-de ýola düşdüm. O gelir. Baramjan böyle. Elime canada ya. Bolly arkyn. Alo. Amcan ne? Köçäňde geldim-de çykaýdy. Bolly ne çıkı bir minut bardy meni ýekece minutla. Öyle. Bu geldim diýe bolýan. Nerden gelýär kara? Alo. Amjan çykaýda ýarym saat boldy-da gelip garaşyp duranma. Mine çıktım men seni göreme küçüde adam var. Nereden gelýär sen? Şolam yanыңızda durum çünkü uğurlup durna. Çünkdäki jaýdan sizinki. Nerede küçükteki cay? Mene seni göreme. Bak amcan şu Gökçe'deki Gökçe. Yok oğlum cahancıyım canım. Men çok onluda yaşayan. Kim hemra cana diýän? Siz neme hemra Recep'den aydımçı? Yok o men o kamera hemra men çok onluda yaşayan. İyi asıl şeylem baram. Başla. Alo. Beşkom beytmellerle kimin numaranı verdin ay? Bah. Kimin nomeri gerekdi sana? Men sana adam ýaly aýtdym hemra Recep'in numaryny beräý diýdim. Okka sen bana Hemra Recep diýmedin sen bana Hemra nomeri gerek diýdiň ado. Kim hemra kim? Kamera Hemra var kamera o ýanymyzdaky. Yok o maňa toý urlaşjak o aýdymçy hemra Yok. Recep'in numary gerek. Men on nomer ýok ado men şu kamera Hemra diýýärsiň öýtdim sana. Yok o oňar ýaňy senem bor bolýa dost bolýa. Mung bot görsün sen Hemra diýip Hemra Recep bar.